Üstüjigim sen myssyjygym ýumşak. Itekläýä, itekläýä. Näjem how. Güýjüm ýetenok men horajyga 90 60 90-a. Itekläp itekläp kiçelip gitdim men o. Aslynda uly il aýal aýlaýa ho. Men ýaly ýoldaş tapsalar başyna täç edip. Jübüsine salyp gitjekler bar meni. Wapşe-de sen şu tak dur, dur. Şu tak gelsene wapşe-de sen. Köpçülikde el galdyraýmagynyň aý näme boldy Jemam, näme boldy ýüregim? Aýt ezizim. Seň üçin elimden gelse men daglary ýykmasamam daşlary eýläk-beýläk edibiljek oglan how. Men tanaňok. Uly il aýalyna, söýgülisine 17 alyp berýär. Men näme? Ilçe ýokmy? Owadan näme? Men ýaly gyz başyna täç etmeli. Täç etjek, aljak bolýan. Şu an kwartplatasyny ýapaly. Ondanam biz kösenip ýörüs-ä Jemal. Nädip alaýyn men? Men çykyp... Deňemok, men ýaly owadan gyz. Men ýaly. Bu neň bolmasa Jemal bolanok. Telefon men nirden alaýyn häzir? Men ýaly owadan gyz barmy? Ýok-ow. Diňe sen bar. E, çüň! Bir gün wagtyň bar. iPhone 17 ýara maňa alyp berýäň. Ýa-da men seň bilen aýryşjak. Eý dost. Goşlam podezde dur-aý gapyň agzynda. Hojalyk dagap barýar-aý. Näme boldy dost, näme boldy? Aý 17 haçu diýip dur dara öýdäki yssajygym. 17 diýýär menem. Näme dost? Bam çözgüdi. Waý hawa bir sat bir poçkany. E, bir poçkada ýaşap bolmaz-a dost, o bir poçkada ýaşap bolmaz-a ho. Bir bagrymy satyp goýber. E, bagryňy satsaňam, aý, gan aýlanyşyň zadyň peselip, onda-da men basym ölüp gitýän-ow. Onda ýüregiňi sat. Eý, dost, o ýüregiňi satsam ölüp giderin, ony ölüp gitjek bolsam 17 nämä gerek, ýaşajyk ülünmeýän warianty ýokmy? Ulanylmaýan bir zada satmaly. Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Ene 17. Men bara buny bara nesip bolsa çagajyklarymyz bolanda kakaňyz maňa 17 alyp berdi diýip bir gürrüň bererin. Iphone-a nesip etsin welin aşkym ýöne indi biziň çagalarymyz Bolmaýmasa. Näme diýip dursuň sen? Çagamy? Oýun etdim, o bize gerekligini bilýän-ä. Muny belli edip aldym ýazga. Kredit mobaýldan 36 aý aşgam. Waý. E, duhowka gyzanda ýapmaly. Sizem öz wagtynda iň soňky model telefonlary ulanjak diýseňiz, 12 aýdan 36 aýa çenli garaşyp berýär. Sebäbi biz Kredit Lux Mobile. Biziň ýerleşýän ýerimiz Aptowoý, podwal, 99-njy magazin. Kredit Lux Mobile hemmejäňize garaşýar.